Türkmenistandaky hasahanalarda öz näsag ýakynlaryny bejermek üçin çykdyjylary pul bilen töläp bilmeýänlerden gan tapşyrmak soralýar. Bejerigi üçin hasaplaşygyň bu usuly hususan da Günbatar Sewitde Balkan vilayetinde ulanylýar. Türkmenbaşydaky keselhanalarda şeýle hem etrap hasahanalarynda bejergi alýan we çykdyjylaryny töläp bilmeýän hassalar öz husarlarynyň goldawyna dayanmaga mejbur bolýarlar. Bu bolsa näsaglaryň ýakynlaryny elinden gelen kömegi bermäge şolsanda adaty bolmadyk ýagdaýlara baş goşmaga mejbur edýär. Azatlyň Balkan vilayetindaky habarçysy lukmançylyk hyzmatlarynyň bahalarynyň ýokarlanmagy we iratyň mali ýagdaýynyň yaramazlaşmagy sebäpli köpleriň bejerginiň çykdyjylaryny maddi taýdan ödäp bilmeýänligini belläp, bu ýagdaýda olara gan tapşyrmagyň teklip edilýänligini aýtdy. Geçen hepde 45 ýaşly bir aýal Türkmenbaşydaky klinikanyň reanimasiýa bölümine kabul edildi. Körü çigesine edilen operasiýadan soň ol özüni erwet duydy. 4 gün reanimasiýada saklanmagy oňa 13 000 manada durdy. Bejergi, otog we dermanlar üçin bu nurky maskalasy töläp bilmedi. Bu ýagdaýda lukmanlar aýalyň garyndaşlaryna laboratoriýa baryp bejergiň tölegine barabar pul kan tapşyrmagy tapşyrdylar. Dip habarçymyz 10 aprelde gurrun berdi. Bir näçe çeşme şolsanda saglygy saklaýyş idaralarynyň işgärleri bilen söhbetdeş bolan habarçymyzyň sözlerine görä, bu dinanyň garyndaşlaryna adam başyna 500 gram gan tapşyrmak we bejerginiň tölegini ödär ýaly ýeterlik mukdarda gan tapşyrmak üçin ençeme adam getirmek tapşyrylypdyr. Gerekli mukdary tölemek üçin jemi 30 adamyň gan tapşyrmagy gerek. Ýakyn we uzak garyndaşlar bilen habarlaşmaly diýdiler we indi köp hasanyň gana mätäşdigini aýtdylar. Qardy üzersiňiz we sogap iş edersiňiz diýdiler. Dip çeşmeleriň bir aýdýar. Azatlyk radiosi çeşmeleriniň gizlinligini we howpsuzlygyny saklamak üçin hassa dinanyň şahsy maglumatlaryny çap etmekden saklanýar. Habarçylar bu ýagdaýyň ýeketäk däldigini aýdýarlar. Olar lukmanlara salgylanyp medisina hyzmatlary üçin tölegiň ýerine gan tapşyrmagyň kanuny usuldygyny munyň saglyk resmiýetleriniň buyruguna baglydygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosi bu ýagdaýy Balkan vilayetiniň lukmançylyk edaralarynda we ýurtdaky saglyk resmiýetlerini tasdiklatmagy hem düşündiriş almagy inançýar. Mundan gan tapşyrmak talabynyň aliment bergileri bolan raýatlardan edilenligi habar berilipdi. Geçen ýylyň ýanwar aýynda Libap vilayetindaky şäher we etrap suwtlarynyň aliment bergisi bolan raýatlar barada çykaran kararyna laýyklykda bergili raýatlar her aýda 300-den 600 grama çenli gan tapşyrmaly edildi. Azatlyň habarçysynyň suwtdaky çeşmelere salgylanyp geçen ýylyň 13-nji ýanwarynda beren maglumatynda şol döwürde Gündoğur vilayetde aliment bergisi bolan bir näçe müň erkek adamyň bardygy we olaryň köpüsiniň işsizligi aýdylypdy.